11 martda ikindi nara Aşgabatda we Lewap vilayatynyň Türkmenabad şäherinde güýçli ýagyş ýagdy. Bütün gije ýagan ýagyşyň netijesinde paýtagtyň käbir köçelerinde adamlaryň dyýdyna çenli ýetýän ýagyn suwlary üýşdi. Türkmenabadda ýagan dolu gatyşykly güýçli ýagyş köp gatly jaýlaryň ýerdeminleriniň suwdan dolmagyna, ozal hem hatardan çykan köçeleriň hasta sandan çykmagyna we köp binanyň daşynyň zaýalanmagyna getirdi. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçylary 12 martda paýtagtdan we Türkmenabaddan maglumat berdiler. 11 martda ikindinden bäri bütün gije ýagyş ýagdy we paýtagtyň lagym ulgamlary ýagyş suwlaryna döz gelip bilmedi. Ýollaryň köpüsinde 20-25 santimetr çuňlukdaky ýagyş suwlary üýsdi. Howuzlary ýady talýan suw üýsmelerleri 12 martda öýläne çelini hem taklanyp galýar. Awto ulaglar suw üýsmelerlerini böwütüp geçende suw 3-4 metr daş töwerege serpilip piýadalaryň isklerini ölmezlik edýär. Dip paýtagtdaky habarçymyz gurrun berdi. Jemaat hojalygy müdirliginiň işgärleri köçeleriň iki gyralarynda ýerleşýän we ýagyş suwunyň bökdönçsiz akmagy üçin niýetlenen lagym turbolaryny arasalamak ugrunda güýçli depginde işleýärler. İşgärler gaty demir simler bilen dıklan turbolary arasalaýarlar. Şuň paýtagtyň köçelerinde elleri demir simli işgärleri köp görse bolýar diýip habarçymyz aýtdy. Türkmenabad şäherinde bolsa 11 martda ikindin wagty saat 5:30 töwereginde ýagyp başlan dolu gatyşykly güýçli ýagyş durmuş maksatly binalaryň daşyna köçelere ziýan ýetirdi. Güýçli ýagyndan öň şäheriň bir tarap Türkmenistan köçesiniň käbir böleklerini asfalt düşelýärdi. Şeýle-de käbir binalaryň fasady renklenýärdi. Ýangyn bu işleri puja çykardy. Sebäbi 30 minutlap ýagan dolu gatyşykly ýagyş ýany ýodalaryň köp gatly jaýlaryň gireleriniň we ýerdeminleriniň suwdan dolmagyny bir tarap Türkmenistan köçesindäki ençeme binanyň daş fasadynyň zaýalanmagyna sebäp boldy. Güýçli sil ýagyşy gijelep ýagmagyny dowam etdi. Çukurdan dolu köçeler hassa sandan çykdy. Dip sebitdäki habarçymyz aýtdy. Tebii hadisanyň netijesinde Türkmenabadyň köp etrapçasynda ilatyň 4-5 sagatlap elektrik üpçünçüligi hem kesildi. Elektrik bölekligiň öçüp ýanyp durdy. 12 martda ýerden hem bir tarap Türkmenistan we Saparmurat Niýazow köçelerindäki svetoforlaryň köpüsi işlemeýär. Polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugy köçe ýol hereketiniň kadaly üpçünçüligini ýola goýýar diýip ýagdaýlardan habarly Türkmenabadly ýaşaýjy anonim şertde aýtdy. Habarçymyz dolu gatyşykly güýçli ýagyşyň heniz güllemedik miweli baglara ziýan ýetirmändigini, ýöne yer alma eken daýhanlaryň azabyny tas puja çykarandygyny hem aýdýar. Amul köçäniň uğruna 10 hektar gowrak ýeri kartoşka ekilipdi. Kartoşka heniz göwürip başlamadyk bolsa-da ýagyşyň öň syrasynda bu meýdanyny 20 golay daýhan joýalaryň düýbüni boşadypdy. Sil gatyşykly ýagyş ekin meýdanyny zaýalady. Joýalary suwdan noldurup topragy gatışdyrdy. Dip yerli daýhan anonim şertde gurrun berdi. Habarçylarymyz güýçli ýagyn barada häkimetler tarapyndan öňünden açaçan duýduruş edilmändigini aýdýarlar. Azatlyň güýçli ýagyn we onuň ýetiren täsiri barada yerli häkimetlerden tesvir almak synanyşyklary hem oňy netije bermedi. Türkmenistanyň Watan habarlary gepleşiginiň 10 martda efire berilen sanynda 11-17 mart aralygynda ýurtda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty köpçülige ýetirilip, onda Aşgabatda we Lewapda hepdäniň başynda ýagyşyň ýagjakdygy aýdyldy. Ýöne onuň gerimi barada jikmejik maglumat berilmedi. Şeýle-de gepleşigiň 11 martda efire berilen sanynda da Aşgabatda we Türkmenabadda ýagan ýagyş we onuň ýetiren täsirler barada hiç zat aýdylmady. Türkmenistanyň häkimetleri we Berk döwlet gözegçiligindäki mediasy ýurtda bolýan adatdan daşary tebii hadisalar şol sanda sil suwlarynyň gelmegi ýa-da aşa ıssy we sowuk howanyň aralaşmagy we bularyň ýetirýän täsirler barada ilat köpçüligine ne öňünden ne de ýanyndan maglumat berýär. Bu aralykda paýtagtda habarçymyz ýagyşyň diýinmagyndan 2 sagat geçip geçmänke polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň köçelere çykyp hapa ulaglaryň sürüjilerine jerime ýazmak çärelerini güýçlendirendigini aýdýar. Şäherdäki ýagyş suwlary arasalanman soň ulaglar tiz salymdan ören hapalanýar. Ýol polisiýasy bu pursatdan peýdalanyp sürüjilere jerime ýazýar diýip habarçymyz aýtdy.
Türkmenistan bilen Özbegistanyň arasyndaky söwda dolanşygynyň muktary 2017-nji ýyldan bäri 5 hisse ýokarlanyp $1 milliard dollardan geçdi. Emma bu hili pozitiv ýagdaý etnik harlyklara çemeleşme meselesini görüp bolmaýar diýip yerli synçy diýär. Özbegistanyň Aşgabatdaky elçixanasynyň 5 fevralda beren maglumatyna görä, iki ýurdun 2023-nji ýyllaky harit dolanşygynyň muktary $1 milliard Amerikan dollarından geçti. Özbek elçisi bu habar bilen baglykda geçen ýyl Daşkendiň Aşgabatdan 2 milliard kubmetr gaz almak alalaşygyny baglaşanlygyny aýtdy. Şunun bilen baglykda Aşgabatly synçy Orient neşriniň 6 fevralda Özbek elçisi bilen geçiren söhbet döşlügini üns çekýär. Özbek elçisi Akmaljan Kuçkarow jurnalistiň Türkmen Özbek gatnaşyklarynyň ösmegi üçin haýsy urlar ýa-da gurşaglar bar. Emma entek doli ulanylmadyk diýip beren soragyna Özbegistanyň we Türkmenistanyň ägir doli mümkinçiliklerini öwrenmek üçin henidem köp işleri etmeli. Sewitde ulagara gatnaşygynyň ösmegine, sewiti günorta we günorta günnäwar Aziýanyň we ýakyn günnäwariň ýurtlary bilen has ýakynlaşdyrjak täze alternativ uğurlaryň döredilmegine has köp üns bermek möhüm diýip jogap berdi. Aşgabatly synçynyň pikirçe, Özbek elçisiniň aýdan sözleri diplomatik dilden adaty dile terjime edilse, bu sözler Türkmenistan bilen henide çenli ulaw we transport kommunikasiýalary uğrunyna açyklyk gatnaşyklaryna geçilmänligini, Aşgabatyň şinlik hem ulaw üdüňeligi ýagdaýyna galýanlygyny aňladýar. Şeýle-de synçy Türkmenistanyň Daşkentdäki elçixanasynyň 1 martda geçiren briefingini Özbegistanyň Türkmen medeniýeti merkeziniň başlygynyň, Özbegistanyň Türkmen diasporasynyň wekilleriniň gatnaşanlyklaryny, emma 5 fevralda Aşgabatda geçirilen Özbek briefingini iki ýurduň arasynda gatnaşyklar bardy gurrun edilendigine garamazdan Türkmenistanyň Özbek adlygynyň wekilleriniň çağırılanlygy hakynda habar berilmeýändigini aýtdy. Bolmasa Özbek elçisiniň briefingi Türkmen elçisiniň Daşkentdäki briefinginden tapawutly. Özbegistanyň içki syýasy meselesi hakynda däldi, hut iki ýurduň arasyna hyzmatdaşlyk hakynda geçirildi. Bu briefinge Türkmenistanyň Özbek adlygynyň wekilleriniň çağırylmagy diplomatik taýdan maksada laýyk bolardy diýip yerli synçy Adatlygyň habarçysyna öz pikirini aýtdy. Onun sözlerine göre Türkmen hakimiyetleri daşary ýurtlarda öz içerki siyasi meseleler boýunça geçirýän çärelerini daşary ýurt raýatlary bolan etnik türkmenleri uly höwes bilen çağırýarlar. Emma Türkmenistanyň daşary ýurt elçixanalarynyň yerli millatlıklar bilen duşuk geçirmegini bir çäklendirip gelýärler. Ýöne muňa garamazdan synçynyň pikirçe bu çäklendirme kämahal Gazagystanyň elçixanasy we soňky 2 ýylda bolsa Russiýanyň elçixanasy üçin biraz ýeňilleşdirileni çalym edýär. Şol wagtda Gazagystanyň we Russiýanyň elçixanalaryndan tapawutlykda Özbegistanyň elçixanasy öz geçirýän resmi çärelerini Türkmenistanyň özbek adlyklary barada hiç maglumat bermeýär diýip synçy aýdýar. Resmi Daşkendiň Kerimow döwründäki özbek adlyklaryny görmezlik syýasaty Türkmenistanyň etnik özbekler babatyna şindi hem dowam etdirilýär diýip synçy Türkmenistanyň ýaşaýan etnik özbekleri salgylanyp aýtdy. Bu pikir bilen olarky özbek mektebiniň muallimi hem aralaşýar. Gazagystanyň döwlet bayramlarynda Nowruz ýaly bayramlarda Aşgabatdaky Gazak elçixanasynyň binasynda elçiniň häli şindi çağırmagy bilen Türkmenistanda galan etnik Gazaklaryň wekilleri bilen duşuk geçirýär, konsert gurulýar. Russiýanyň resmi taýdan açylmadyk Rus öýi hem Aşgabatda ýygyderli çağalar ullar üçin duşuk medeni çäre geçirýär. Ol çärelere etnik Ruslar we Rus dilli adamlar bilen bir hatarda yerli halkyň wekilleri hem çağırylýar. Diýip olar Daşuguzdaky Özbek mektebine muallimçilik eden Türkmen raýaty aýtdy. Emma bu ýagdaý Özbegistanyň Türkmenistanyň elçixanasyna gedek gelenini düýüpden başgaça diýip ol pikirini dowam etdirdi.
Resmi Daşkent bizi Türkmenistandaky etnik özbekleri umuman görmeýän, bilmeýän we eşitmeýän ýaly. Ýogsa Türkmenistandaky etnik özbekleriň bilim, dil we medeni hukuklary meselesini resmi Aşgabat bilen dostlukly we özara açyklyk görnüşinde. Hut Daşkentiň özü gozamaly we muňa bireýän wagt boldy. Dip olarky Özbek mektebiniň muallimi Adatlyň habarçysyna öz pikirini aýtdy. Maglumat üçin aýdylsa, Aşgabat bilen Daşkentiň arasyndaky özara söwdanyň muktary 2017-nji ýyldan 2023-nji ýyla çenli 5 esse köpelip $1 milyard geçdi. Orient neşri bu maglumatlaryň Özbegistanyň statistika edarasyna degişlidigini, hasaplamagyň usullaryny, dürli çemeleşmeler, hyzmatlaryň bahasyny keskitlemek we şuňa meňzeşler bilen baglanşykly bir ýerde Türkmenistanyň statistikasy bilen käbir näme takyplyklaryň bolup biljekdigini belleýär. Ukrainanyň Russiýanyň içineden giňerimli hüjümine ulanylan we bir topar deskany nişana alan dronlar esasy newt deskalarynyň ikisini ýangyn turmagyna sebäp boldy. Yaragly toporlaryň Rus çägini geçenligi ma'lum boldy. Russiýanyň Goranmak ministrligi Ukrain dronlarynyň ýurdun 9 oblastyna hüjüm edenligini, Ukrain raketalarynyň bolsa 12-nji mart güni ýerden Belgorod sewtiniň üstünden atylandygyny aýtdy. Bu hüjümler ministrligiň aýtmagyna görä bir näçe energiýa deskasyny, şol sanyny Lukoyl'un Norsi newti gaýtadan işleýän zawodyny nişana aldy. Bu zawod Ukrainanyň serhedinden 775 kilometr uzaklykdaky Nijni Novgorod sewtine ýerleşýär we Russiýanyň 4-nji orunda durýan uly newt deskasy hasaplanýar. Beýlekur pilotsuz uçar bolsa Ukrainadan 116 kilometr uzaklykda ýerleşýän Aryoldaky newt ambaryna zar wurdy. Şol wagtda uruşda Ukrain yaragly güýçleri bilen bilelikde söwüşýän Rus raýatlaryndan düzülen yaragly toporlar. Russiýa meýletinçiler korpusy we Sibir batalyony Russiýanyň çägini serhetden geçip hüjüm etdi. Aydın zatlary garaşsyz ýagdaýda barlanyp bilinmejekken bolsa, bu toporlar video çap edip onnaky şekilleriň Russiýanyň içine giren eskerlerini görkezýänligini aýtdylar. Olar Russiýa Federasiýasynyň çägini dol öz başdak we garaşsyz hereket edýärler diýip Ukrainanyň harby aň togullugynyň medeniýet wekili Andrey Yusuf aýtdy. Kreml Rus güýçleriniň bu hüjümleri ýerine serpikdirenligini, yaragly toporlaryň agyr gitki çekenligini aýtdy. Emma Kremliň aýdan zatlary hem garaşsyz ýagdaýda barlanyp bilinmedi. Russiýanyň Goranmak ministrligi bu hüjümleriň Moskwa wagty bilen 2 sagat 3 töwereginde edilenligini, Russiýanyň içindäki bir näçe ýeri nişana alan fitneçileriň tanık soğutlu ulag götörjülerini ulananlyklaryny aýtdy. Şeýle-de ministrlik olara garşy duran Rus goşunlarynyň raketa, artilleriýa we howa güýçlerini ulananlygyny aýtdy. Şu aralykda Russiýanyň öten agşam vuran zarbasy Ukrainanyň Kupyansk şäherine bir ýekylýan köp gatly jaýa degdi. Ukrainanyň döwlet gassagyl kömek gullugy Rus bombalamasynyň uly ýany bir näçe ýangyna sebäp bolanlygyny aýtdy. Ýöne pidalar barada badawat habar berilmedi. Ukrainanyň Günwatar Ternopil sewtine urulan dron zarbasyna Sewt harby administrasiýasynyň aýtmagyna görä Rus dronlary infrastruktura ziýan ýetirdi. Ýöne pida bolanlar barada badawat maglumat berilmedi. Ternopil'in Kremenets etrawynyň infrastruktura deskalarynyň birine ýangyn boldy. Ýangyn söndürmek çäresine 19 sany ýörüýten jam, 73 işgär we taktiki robot çekildi diýip habarda aýdylýar. Ukraina goşuny öz howa goraw ulgamlarynyň Russiýa tarapyndan uçurulan 22 pilotsuz uçaryň 17-sini urup ýykanlygyny aýtdy.